Erkin! Erkin! Adımlep! Yürü! Assalamu alaykum hormatly alamlar. Garaşdygy baky tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmede başlaýar. Ýa-da ýurda harby hukuk goraýjy idaralarynyň maddi enjamyny binýat döwrü başlaşdyrylýar. Harby gullukçylar üçin döwrü şertler dürdülýär. Şolar wagtyň özüni büýdüdümlüň eskerleriniň hem serkerdeleriniň hünär derejesiniň ýokurlanylmagyna möhüm ähmiýet berilýär. Döwlet başçylygynda ýurdumyň ýaraly işleriniň ähli düzümleriniň gullukçylar üçin häzirki zamanyň ösen mümkinçilikleriniň dürdülmegi bilen baglanşykly meseleleri üns merkezine saklaýar. Türkmenistanyň ýaraly işleriniň harby deňiz işleriniň harby birikmetine geçirilen hoşallyk masagy. Hormatly prezident bilen bu bölüme gelmegine bildirilýän hoşallygy öwrüli. Masata çykyş edenler ýurdumynyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde başlanan bu ýerde bolup deňiçi eskerler hemde serkerdeler bilen duşmagynyň taryhy ähmiýetli waka öwürlerini bellädiler. Watanymyzyň howpsuzlygynyň kepillendirilmegi garaşsyz beýtarap Türkmenistanyň gorunç siýasatly harby doktrinasyna laýyklyda deňiz serkedemeden ygtybarlygyny hemde ellegirmesizligini öpüşin etmek döwletimiziň alyp barýan siýasatynyň ören möhüm ugur bolup durýar. Şunun bilen baglykda watanymyzyň taryhyna garaşsyzlyk ýyllar içinde ilkinji gedek Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň harby deňiz güýçleriniň maddi enjamyny binýady berkedildi. Şeýlede hoşallyk maslahatynyň dowamyna döwlet başçylygymyzyň tagalasy bilen ýurdumynyň ýaragly güýçleriniň harby deňiz güýçlerine häzirki zamanyň ösen tehnologiýalarynyň hemde sanly ulgamyň işçiň ornaşdyrylýanyny belenildi. Bu wasa ýurdumynyň deňiz şäherlerine gulluk edýän düzümleriň gulluklarynyň netijeli häsiýete eýe bolmagyna hemde harby deňiz güýçleriniň ähli düzümleriniň ýagdaýy baradaky maglumatlaryň toplanmagyna hemde seljerilmegine mümkinçilik berýär. Şeýlelikde deňiz şäherlerine anyp barlayan gullugyň häzirki zaman talaplarına laýyk gelmegi öpüşin edilýär. Belensi ýaly berqara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne halkyň arkadagy zamanasy şygarylan geçen ýylda ýurdumynyň ýaragly güýçleriniň harby deňiz güýçlerine gulluk edýän serkerdeler hemde deňiz eskerler beýtaraplyk hukuk ýagdaýynyň ýörelgelerine esaslanýan harby doktrinada kesetlenen güýçleri üstünlikli ýerine ýetirýärler. Olar watanymyzda gorumak boýunça öz borçlaryny ähli zatdan iler tutup, deňiz serketlerine ýurdumyň hemde halkymyzyň polat galkany, silmez daýanjy bolup gulluk edýärler, hemde şöhratly ýörelgelerini münasip dowam edýärler. Hoşallyk maslahatyna çykyş edenler döwrüwa gulluk, amatly ýaşaýyş hemde din jarç ugruna ähli zerur şertleriň döredilýäni üçin ýurdumynyň ýaragly güýçleriniň belen serkerde başyna hoşallyk sözlerini aýtdylar. Hemde öňde goýulan wezipeleriň üstünlikli ýerine ýetirilmek ugruna ähli zerur tagallalaryny gaýgylmajakdyklaryny ananyrdylar.
Şeýle-de paýtagtymyzdaky jemgyýetçilik guramalarynyň merkezinde hormatly prezidentimizin gatnaşmagyna Balkan vilayetiniň çägindäki Garabogoz köl aýlagynyň üstünden geçen täze awtomobil köpürsiniň gurulşyna badalga berilmegi münasibetli Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň hemde mejlisiniň Demokratik Partiýanyň fiýasy geňeşiniň magtumulady naky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň hemde bilim ministrliginiň bilelikde guramaklaryna berhara döwletiň täze eýýamynyň galkynç döwründe arka dagly serdarymyzyň gurmak döretmek ýoly agdyr halkymyzyň bagtyar geljeginiň aýdyň kepiller atlamasa duşu geçirli. Onu çykyş edenler tebiği baýlyklaryň ummasyz köp gorlaryny özüne jemleýän Garabogoz köl aýlagynyň üstünden guruljak bu täze köprü ata watanymyzda ulug logistika ulgamyny dünýä derejesine çykarar hemde öz başly binagarlyk gurulşyna eýe bolar diýip bellediler. Şeýle-de ol beýik üpek ýolunyň ähmiýetini, halklaryň özara dost we hyzmatdaşlyklaryny, ýurtlaryň arasyndaky sewda gatnaşyklaryny ýeni döwür mertebe ýokary göterer. Hemde tutuş dünýäde ulug ussasy mümkinçilikleri ikrar edilen Türkmenmaşy halkara deňiz portuna, şonuň ýaly Kenalyka şeherine gelip gowuşýan köp sanly awtolog ferişdeleriniň hereketleriniň bökdünçil ýoly goýulmagyna aýratyn uly ähmiýete eýe bolar. Hemem raýatlarymyzyň ýüzlerçetini iş bilen üpjine der diýip uly bu ýysançlan bellenildi. Maslahatda oňatnaşanlar ata-babalarymyzdan miras galan ýol çekme, köprü gurmak ýaly asylly ýolulgulara münasip dowam edýän arka dagly serdarymyzyň janynyň sag berent başynyň aman, ýyl ýurt bähwetli dünýä ähmiýetli amala aşyrýan beýik işleriniň ulara başlyklara beslenmegini arzu etdiler. Yurdumyzyň ähli önümçilik ulgamlaryna bolşýaly ösüşüň täze belentligine göterilýän dokma pudugyny da ýylyň uly üstünlikleri gazanylýar. Watanymyzyň çar kunjyny ýokary tehnologiýaly kärhanalaryň ýygdyrly gurulyp ulanmagy berilmegi, hemem gaýtadan işeýän senat desgalarynyň köp görnüşli wekili boýunça iň ýokary ölüňlere laýyk gelýän bäze şu köprü önümleri önürmekligiň dowamly ýoly goýulmagy dokma ulgamynyň işiniň has hem ilerlemegine ýardam berýär. Halkyň arka dagly zamanasy ýylyny uly üstünlikleri beseýän şeýle kärhanalaryň biri Däne utrawynyň Seyde şäheri Paýta ýerji kärhanasy. Kärhana önürýän ýokary hili önümler hemde üstünlikli zähmet netijeleri bilen sanyjy ýyllaryň içinde ordaş kärhanalaryň arasynda iň bar tanymal önümçilikleriň birine urly. Bu önümçilik desgasyna iş alyp barmak, zähmet çekmek önümçiligiň depkinini üpjün etmek şeýle-de diň almak üçin ähli mümkinçilikler göz öňünde tutulanlar. Önümçilikde ekologiýa howpsuzlygyny berja etmeň düzgünler hem ähli tarapdan ýoly goýulanlar. Bu döwrewap kärhanada ýurdumynyň dokma toplumlary we şol sanyna daşary ýurtly sargyçylar tarapyndan uluslegden peýdalanýan ýokary hilin nak ýüplikler önürlýär. Diyarımızdaky ähli täze döwrewap kärhanalarda bolşýar. Iň täze tehnologiýalar hemde innovasiýalar hasabanyp gurulan bu kärhanada önümçiligiň ähli tapgyrlary dolugyna kämil döwrewap dokma enjamlaryň üstü bilen amala aşyrylýar. Bu ýerde ýokary hilin nak ýüplikler taýýarlamakda önümçilik bölümleriniň bir näçesi bar. Olarda Germaniýa, Italiýa, Şwitsariýa hemde Türkiýe ýaly ýurtlaryň öňdewaji kompaniýalarynyň ýokary önürjilikli innowasion dokma enjamlary oturdular. Ählasly dokmaçylar daraýjy egirji işlenip çykarylan ýöplügi zerur derejede çygylanarjy hemde gaplaýjy ýaly enjamlara ussatlyk bilen erkedip, olaryň saat şeýlede bökdünçil işlemegini gazanyp gelýärler. Kärhanada önümçiligiň dowamlylygy 3 çalçykda anyp barlýar. Seydi şäher paýta egirji kärhanasyna ýokary zähmet depkinini saklamak asylly däbi borulyp, olar halkyň arka dagly zamanasy ýylynyň hem her bir günni ajaýyp zähmet görkezjiler bilen jemleýärler. Ýagny çekilýän agdyberlikli zähmet netijesinde kärhanada şu ýylyň 7 aýynyň içinde 33 milyon 569 min 305 manatlyk önüm taýýarlandy. Bu wagtda dokmaçylar tarapyndan bellenlen meýnamanyň manat hasabyna 104,13 göterim ýerine ýetirilenini görkezýär. Olam degişlikde geçen ýylyň netijeleri bilen deňişdirilende ösüş tepkiniň 125,16 göterme barabar bolanyny aňladýar. Önümçilikde ýokary iş tepkini bilen birlikde önümleriň hil derejesi hem esasy üns merkezine saklanýar. Bu wagtda önümçiligiň ähli tapgyrlaryna gözüçilik edýän barlakhana bölümi hereket edýär. Barlakhana bölüminde de Şwitsariýanyň öňdewaji döwrewap, dörlük hil gözüçilik, ölçek enjamlar oturdulanlar. Netijede bir ýerde önürilen ýokary islegden peýdalanýan önümler ýurdumynyň içerki bazary bilen birlikde daşary ýurtlary da ýyrgydal uradylýar. Geçen degişli döwrüň içinde de 34 milyon 209 min 100 manatlyk önüm ýerlenip, şoň 9 milyon 186 min 710 manatlygy daşary ýurtlara uradyldy.
Kärhananyň ardy bir işgärleri zähmet depkinlerini gün saýy ýokarlanylmak bilen ýetip gelýän şany garaşdyrlamadan 30 ýyllyk toýunam munasyp zähmet sowgatlary bilen garşy almagy maksat edinýärler. Döwrebap amatlyklara bolan bu häzirki zaman kärhanasyna ihlasly zähmet çekýän dokmaçylar ýurdumyzda zähmet çekmäge hem-de bagtyar durmuşda ýaşamaga döredilen ajaýyp şertler hem-de mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimiz arka dagly serdarymyza alkyş hem hoşalyk söz onadýarlar. Hormatly prezident bilen Türkmen telekeçlerine berýän kömekdir gollawyndan ruhlanyp zähmet çekýän ýurdumyzyň işöwer telekeçleri giň ýerimde ýaýwanlanýan özgörtmer maksatnamasynyň durmuşa geçirilmegine işden goşuşmak bilen hususy ulgamda maksady ukunly hem netijeli işlere amal aşyrýarlar. Mars şäheriniň Günorta aýlyk ýolunyň urna ýerleşýän Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçler birleşmesiniň agzasy bolan Täjir ýolu hususy kärhanasynyň awtologlaryň ýağ süzgüçlerini öňürýän önümçilik kärhanasyny da ýeňil we ýük awtologlaryna owy hojalyk hem-de guruluşyk tehnikalaryna zerur bolan dürli görnüşli ýağ ýanyňyç howa we sowudyjy süzgüçlerini öňürmek işleri talaba laýyk ýola goýulýar. Arka dagly serdarymyzyň ýurdumynyň telekeçilik ulgamyny ösdürmek barada diýen bimeşhur aradalar hem-de telekeçilik işi bilen meşgullanýan adamlara döwlet tarapyndan berilýän ýeňilikler hem-de döredilýän giň mümkinçilikler işe telekeçileriň halkymyza zerur bolan önümleri öňürmekdäki iş tepkinleriniň ýokarlanmagyna ul ýardam berýär. Husus ulgamyň önümçilik kuwwatynyň ýokarlanmagy netijesinde ýurdumyda daşary döwletlerden getirilýän haritlaryň orun tutýan önümleriň meçberi barkartýar. Marşegarnyň Günorta aýlaw ýolunyň ugruna ýerleşýän Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçler birleşmesiniň agzasy bolan Täjir ýoly hususy kärhanasynyň durly görnüşli awtologlaryň ýağ ýanygyç howa hem-de sowudyjy süzgüçlerini öňürýän önümçilik kärhanasyna da ýurdumynyň ulak hem-de owy hojalyk puwdoklar üçin gerekli bolan ýağ süzgüçlerini öňürmek işleri guramaçlykly anyp barlýar. Husus kärhananyň önümçilik puwdogy kämil daşary tehnologiýaly enjamlary bilen üpjünedilip, bu ýerde ýokary kille haritlary öňürmek işleri ýola goýulýar. Kompýuter ulgamy arkaly dolandyrylýan enjamlarda ýerli hünärmenleriň tagalasy bilen durly görnüşli süzgüçlerini ýasamakda zerur bolan demir bölegleriniň bir näçe görnüşleri taýýarlanýar. Kärhana süzgüçleri ýasamakda gerek bolan demir metal önümleri hem-de beýleki çiğmal serişdeler bilen ýeterlik üpjünedilipdir. Demir metal böleglerini durly ölçegde kesmek, olardan şekiller ýasamak, keyfşirlemek ýaly çalışylmy işler tejribeli hünärmenler tarapyndan ustatlyk bilen ýerine ýetirilýär. Önümçilik enjamlar toplumy arkaly ýygnalyp, taýýar görnüşe getirilen durly ölçegli ýa hem-de howa süzgüçlerine renkler berilip, Türkmenistany öňürli diýen belgiler goýulyp, olar ýürüte gaplanýar. Dünýäniň olaryna laýyk gelýän bu ýağ ýanyç howa hem-de sowudyjy süzgüçleri ýurdumynyň ulug owy hojalyk hem-de guruluşyk puwdoklar üçin iň zerur we amatly haritlar hasaplanýar. Ýokary kille ýağ hem-de howa süzgüçleri ýeňil ýük awtologlarynyň owy hojalyk we guruluşyk tehnikalarynyň ýağlaryny çalyşmakda giňden ulanyp, olaryň faz we bökdünşet işlemegine gadanýar. Bu önümler owa hojalyk puwdogyna değişli idara kärhanalaryň şeýlede hususy kärhanalaryň sargytlary esasyna taýýarlanýar. Häzirki wagtda bu önümçilik ulgamyny şular ýaly MBM harit nyşany ýokary kille süzgüçleriň her aýda 90 000 gola ýönerilýär. İşewer telekeçler öz öňürýän önümlerini hil gözegçiliginden geçirmek bilen olary ýurdumynyň içerki bazarlaryna, hususy kärhananyň ýürüte dukanlaryna hem-de ýağ çalyşylýan ýokatlary uradýarlar. Hormatly prezidentimiň telekeçlere berýän kömekdir gollawlaryna ruhlanyp işleýän işewerler öz öňürýän ýokary kille haritlarynyň görnüşlerini geljekde de artdyrmagy maksat edinýärler. Halkyň arka dagly zamanasy ýylynyň her bir iş gününi ýokary iş netijeleri bilen jemleýän işewer telekeçler hususy ulgamyň ornuny ýokarlandyrmak barada diýen aladalar üçin hormatly prezidentimiz arka dagly serdarymyza alkyş söz onadýarlar. Hormatly prezident we ykdysadyýatyň döwlete degişdäl ulgamyny ösürmäge hemişe uly üns berýär. Munyň özi aýratyny şowly zähmet ýeňişlerine gadanmaga mümkinçilikleri diýär. Özler hakdaky alada jogap edip gaýratly zähmet çekýän telekeçler ýurdumyzyň Daşoğuz welaýatyna da ykdysady ösüşlere sallamly goşant goşýarlar. Olary halkyň arka dagly zamanasy ýylyna täze zähmet ýeňişlerine tarap anamly barýarlar. Olaň arasynda durly görnüşli senagat önümlerini öňürýän
kärhanalan bolmagy hatam gowanlarjydyr. Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agdaty bolan welaýatyň Niýat Fadynaky etrabyna ýerleşýän Yunus Atabey hususy kärhanasy şolaň birdir. Hormatly prezidentimiň öýleri baradaky aladalaryna kömek gollawyna jogap edip, iş tepkinlerini barha güýçlendirýän Daşary welaýatynyň telekeçileri ak bazarlarymyzyň dörli önümlerden dol bolmagy, ilatyň ösen itliginiň ygtybaly kanagatlandyrylmagy üçin ähli tagallalar edýärler. Halkyň arkadaly zamanasy ýylyna welaýatyň telekeçileri dörli görnüşli önümleriň mukdarynyň artdyrylmagyna aýratyn üns berýärler. Bu gorda Daşary welaýatynyň Niýat Fadynaky etrabyna ýerleşýän Yunus Atabey hususy kärhanasy özüniň nusgalyk işlerinden tapatlanýar. Kärhanada işleýän hünärine ökde telekeçileriň öňürýän dörli görnüşli önümleri ila tarapyndan ýokary istegi bilen alınýar. Bagtyarlyk döwrümizin her bir öýüniň bezegine urulan mebelleri öňürýän hususy kärhanada zähme çekýän hünärmenleriň agla we bölegi ýaşlardan ibarat bolup durýar. Kärhanada dünýä ýylyna laýyk gelýän enjamlar oturdulyp, ýürüte kompýuteriň üstü bilen mebelleriň dörli görnüşleri taýýarlanýar. Olaryň arasynda penjereler, gapylar, mebel önümleri bar. Bu hususy kärhananyň telekeçileriniň iş gadamlary barha batyl dekpinleri eýe bolýar. Olaryň gözlegli işleriň netijesinde mebelleriň, aýna gapylaryň täze döwrebap görnüşleriniň öňürilip başlanmagy, ähli önümleriň ýokary hil derejesinde bolmagy bellenmäge münasipdir. Hünärli gollaryň gudraty bilen ýasalýan penjereler, gapylar, mebel önümleri welaýatyň ähli künjeklerine ulussydan peýdalanýan önümlerdir. Satyn alynan mebel önümleriniň aljynyň öýüne eltirip berilmegi, bu ýere gelýän müşterileriň barha köpelmegine şert öredýär. Bu hususy kärhananyň zähmetli hünärmenleriniň täze belentlikleri atarap, anamly barýanyklaryny aňladýar. Kärhananyň zähmetli işçiler hemde hünärmenleri Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler partiýasynyň agdasy bolup, olar hormatly prezidentimiň ýurdumyzda telekeçiligi ösdürmekde berýän gollawlaryndan ruhlanyp gaýratly zähmet çekýärler. Birleşen tagalla ve tewi maksat bolsa hemişe üstünlük getirýär. Bu olsa halkyň arkadaly zamanasy ýylyna hususy kärhananyň zähmetli hünärmenleriň münasip zähmet sowgatlaryny taýýarlaýanyklaryny habar berýär. Döredilýän ähli şertler üçin kärhananyň hünärmenleri hormatly prezidentimiň arkadaly serdarymyza alkyş tölüň edýärler. Insan sağlygyny ýurt baýlygyna deňeýän hormatly prezident bilen taýsy tagalasy bilen güneşli diýarymyzyň saglyk ulgamy ýokary derejede ösýe özgörýär. Bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüne adam hemem oň saglyk hakdaky arada döwlet siýasatynyň baş uğurlarynyň birine uruly. Soňky ýyllarda güneşli diýarymyzda dünýä ürüňlerine raýatlikda bina edilen şereheme durky bütünlüği täzelenip, häzirki zamanyň ösene saglyk ulgamynyň iň kämil enjamlary bilen üçedilen şifahanalaryna raýatlara döwrebap saglyk hyzmatlary ýol goýuldy. Ýurdumyzda şeýle şifahanalaryň biri Ahali welaýatynyň Beherden etrabynda Köpetdaň etegine ýerleşýän meşhur Arçman şifahanasy. Ýurdumyň ähli ýerlerine bolşaly Ahali welaýatynyň çäginde gurulyp ulanylmagy berilen şeýlede durky bütünlügi täzelenen şifahanalary, olarda raýatlara gurulýan ýokary hille saglyk hyzmatlary, el günümiziň kalbyny ata watanymyza, gahrman arkadamyza, şeýlede hormatly prezidentimize hemde batyar zamanamyza hormatlaryny we söýgülerini has belende götürýär. Welaýatyň Beherden etrabyna ýerleşýän il içinde giňden meşhur Arçman şifahanasy da ýurdumyzyň çar künjünden gelip saglygyny bejerdiýän, dikeldiýän hemde dynjalýan adamyň sany halkyň arkadaly zamanasy ýylyna da barha köpelýär. Häzirki wagtda zähmet ruhsadyna çykýan ileşmemiň şeýle daşary ýurtlardan gelýän mehmanlaryň döwrebap dynjalyp, öz saglyklaryny bejertmekler üçin dolu mümkinçilikler döredilip, döwlet başlarymyzyň tagalasy bilen soňky ýyllarda bu şifahananyň keşfi hasam tanalmaz derejede özgürdi. Mehriban arkadamyzyň hut özüniň ak pata bermek bilen bu ýerde kaşaň 420 orunlyk melhem suwlary bilen bejeriş merkezi açylyp, häzirki wagtda adamlara döwrebap hyzmat edýär. Arçman şifahanasynyň täze binasy anyklaýyş, bejeriş we suw bilen bejeriş bölümlerinden ibaratdyr.
Arçmın şifaxanasyny esasan iýmit siňdiriş ýollary, deri keselleri we nerw ulgamlarynyň bozulmalary bejerilýär. Şifaxananyň jany şifalasy we himiki düzüm boýunça kukurtly, xlorly, gidrokarbonatly, natrili, kalsium magnili suwlar toporuny diýişidir. Bu ýerde wanna kabul edilen suwuň düzümindäki kukurtly vodorod we beýleki mikroelementler bedeni bütünlüği özgörüş öğretmek bilen dokunmalan işçiligini ýokurlandyrýar, gan aýlanşy gadylaşdyrýar. Bu ýerde zähmet çeken lokmalaryň şeýle de sağlıklaryny dekeltmäge gelýän raýatlamyzyň ýurdumyzda sağlyk ulgamyny dünýä derejesinde ösürmek babata edýän biýmetsör aladalar üçin arkadaly serdarymyza alkyşlaryny we hoşallyklaryny aýdýarlar. Şu günler ýurdumyzyň söwda nukatlaryny 2022-2023 okuw ýylynyň başlanmagyna taýýarlanan şäherlerine guralan mektep bazarynyň işi barha gyzgalygyny häsiýete ýa bolýar. Mektep bazarlaryna okuwçylara niýetlenen egneşikleri, dürli esbaplardyr. Gerekli serişleriň ören köp görnüşleri hödürlenýär. Geljeki birinji sinflaryň we ähli okuwçylaryň enatalar üçin esasy döwri ýetip geldi. Şu günler Tomson ahyrky aýy täze okuw ýylynyň ýetip gelýänini aňlatmak bilen ýurdumyň şäherlerine we obalaryna köp sanly mektep bazarlary, köp adamly ýerlere urilýär. Hut şol ýerlere enatalar çağlaryna mektep egneşiklerini, okuw esbaplaryny alyp bermek üçin her gün gelýärler. Guralan däp bolan söwda nukatlarynyň tekçelerini, haritlaryň we okuw esbaplarynyň giň görnüşleri çykarylypdyr. Bu ýerde aljalar we satyjylar üçin ýokary derejeli mümkinçilikler öpçün edilip, munyň özi ýylatyň ösün islegini kanagatlandyrmakda we gurulýan sowdanyň medeniýetini ýokarlandyrmakda aýratyn ähmiýetlidir. Mektep bazarlaryny ýurdumyň mektep okuwçylary üçin önerilen önümden köpüsiniň yerli önümçilik toplumlaryna taýýarlananyny bellemek gerek. Munyň özi döwlet başçylarynyň taýşyryna laýyklykda daşary ýurtlardan ýetirilýän haritlaryň orun tutýan önümçiligiň ösürilýäniniň aýdyň beýanydyr. Häzirki döwürde ýurdumyň körpe nesilleriniň sazlaşykly ösüşi hemde olan hemmi taraplayna bilim terbiýe almaklary bilen baglanyşykly meseleleň oňyn çözgüdüne möhüm ähmiýet berilýär. Şunda mektep okuwçylarynyň we talip ýaşlaryň öpçünçilik meseleleri esasy orny durýar. Munyň özi ýurdumyzda ýaşlaryň dünýä ilmine çuňur aralaşmaklary we häzirki zamanyň ösün talaplaryna laýyklykda bilim almaklary orny döwlet tarapyndan ýygydarly alad edilýänini görkezýär. Ýaşlaryň bilime bolan höwesini artdyrýar hemde olary hemmi taraplayna bilim almagy ruhlandyrýar. Bu bolsa arkadaly serdarymyzyň ösüp gelýän ýaş nesilleň hemmi taraplayna bilim almaklary orny edýän tagallasynyň oňy netije berýäniniň nowatdaky beýanydyr. Şunyň bilen baglanykda mektep bazarlaryny guraýjylyň we satyjylyň mektep okuwçylarynyň ösün isleglerini kanagatlandyrmak orny edýän bilelikdäki tagallary ruhwaşlyklary besenýär. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe hormatly prezidentimiz arkadaly serdarymyň başçylygyny ýurdumyzyň bilim ulgamyny ösürmek boýunça ägurt uly işler alınıp barylýar. Dördülýän mümkinçiliklerden ýerlikli peýdalanýan talip ýaşary halkara bäýatçylaryny işen gatnaşyp ýokary netijeler gazanýarlar. Hormatly prezidentimiň ýurdumyzyň alan bilim ulgamyna münasyrýany düýpli özgörtmeleri özüniň oňy netijesini berýär. Bu aýdylanlara ýurdumyzyň ýokary okuw mekdeplerini, şeýle-de döwlet derejesine geçirilýän ders bäýatçylaryny, halkara derejesine geçirilýän olimpiadalarda türkmen talipleriniň görkezýän ýokary netijelerini aýdym göz ýetirmek bolýar. Türkmen talipleri her ýyly döwlet derejesine şeýle-de halkara derejesine geçirilýän ders bäýatçylarynyň ençemesine gatnaşyp, baýrakly ornlara münasip bolýarlar. Taliplermede Beýik Britaniýanyň hem Demirgazyk Irlandiýanyň Birleşen Paçalygynyň London Uniwersitetining kollejining Bolgariýadaky Amerikan Uniwersiteti bilen bilelik dogran wiza aragatnaşy arkaly Bolgariýa Respublikasynyň Blagoevgrad şäherine geçirilen 29-njy halkara matematika bäýatçylygyna gatnaşyp, uly üstünlik gazandylar. Beýik halkara ders olimpiadasyna Mawlud Muradov naky Türkmen Döwlet Uniwersitetining, Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluşyk Institutynyň, Halkara Insan Perweri Ilmlary we Ösüş Uniwersitetining, Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutynyň, Türkmen Owy Hojalyk Institutynyň talipleriniň 29-y gatnaşyp, olardan 14-si dörli derejedäki medallara, ýagny 4 altyn, 5 kümüş, 5 bürünç medally, şeýle-de höweslenýän baýraklaryň 12-sini hemde sertifikatlaryň 3-süne münasip bolýar.
Bu ders olimpiadasyna dünýäniň köp sanly ýurtlarynyň 40-syndan 100den gurak ýokary okuw mekdepleriniň toparlaryny wekilçiligiden 700 ogry talip gatnaşdy. Halkara ders wäsişigini üstünlük gazanan talipler, hormatly prezident bilen özleri üçin edýän aradalary, ýaşamyň dünýä derejesinde zekin başarnyklaryny açyp görkezmekleri wagtda döredýän giň mümkinçilikleri üçin hoşallyklaryny beýan edýärler. Türkmenistanyň döwlet haryçygymal birja sewdalaryny ISO 9001-2010 standardynyň talaplaryna laýyklykda geçirýäni bardy. 2019-njy ýylyň awgust aýynda birinji gezek sertifikatlaşdyryldy. Birjada ISO 9001-2010 halkara ürünleriniň esasyny hili management ulgamy boýunça SGS kompaniýasynyň Türkmenistanyň wekilhana tarapyndan ISO 9001-2010 standardynyň möhleti gaýtadan 3 ýyla çenlik uzaldyryldy. Türkmenistanyň döwlet haryçygymal birjasynyň merkezi idarasyna ISO 9001-2010 standardynyň sertifikatynyň goşulyş davrasy geçirildi. Garaşda da baky bir tarap Türkmenistan döwletimiziň ösüşiniň täze taryhy döwründe geljek nesillemeden awadan we bagtyar durmuşda ýaşamak üçin arkadagy serdarymyzyň ýygdarly taýlaty bilen giň müşürli işler durmuşa geçirilýär. Şu wagtda häzirki dowam edýän Thomas Mewsumny çağılan münasip derejede dyn jarmak üçin döredilýän şertleň esasynda ýaş türkmenistanlar hemme taraplaryny üns arada bilen gurşulyp alýar. Munyň aýdyň mysalyny mektep okuwçylarynyň dowam edýän Thomasky dyn jarş Mewsumny gurulýan çärelerden hem görmek bolýar. Berqara döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüne hormatly prezidentimiň alyp barýan ilgün beýikli işleriniň netijesinde halkymyzyň bagtyar geljeginiň ýaş nesilleri bilen baglanykda mundan meýlekde üstünliklere wetlenmek urduny giň gerimli işlere ulun serliýär. Şu wagtda häzirki dowam edýän Thomas Mewsumny mektep okuwçylarynyň münasip dyn jalmagy bilen baglanşykly göz öňüne tutulan çäreler öz oňy netijelerini berýär. Gahryman arkadamynyň döredip beren hemme mümkinçilikler hemde arkadagly serdarymynyň dowam edýän rowaç ýollary esasynda häzirki wagtda ýaş türkmenistanlar bagtyarlyň midemet gorşawyndan ruhlanyp hemde döredilýän ähli ajaýyp mümkinçiliklerden peýdalanyp mehriban watanymyza uly buýsan hemde gowunç duýgulary bilen eşdiretli zamanamynyň höýürini görýärler. Munyň üçin masa garasy baky bir tarap Türkmenistan döwletimizde hemme mümkinçilikler döredildi. Ýurdumyzyň çağalar tagaldyş dyn jaş merkezlerine hemde awada milli syýahatçylyk zowlagyny ajaýyp künjeklerine häzirki dyn jaş mögsümine mektep okuwçylary saglyklany berkedip münasip dyn jalýarlar. Sapaly göýöklere jülgesinde hemde awada milli syýahatçylyk zowlagyna dyn jalýan çağalaryň hemde mektep okuwçylarynyň wagtlaryny sapaly geçmekler üçin ýürütedilen meýnama laýyklykda dörli şäherler guralýar. Bilim, sport we ýaşar syýasaty, medeniýet, saglyk goruş we derman senagaty ministrlikleriniň jemgyýetçilik guramalaryny guramaklarına geçirilýän dörli şäherler olar gatnaşýanlarda ýatdan çykmajak täsirler galyrýar. Awada milli syýahatçylyk zowlagyna daýanç tagaldyş we dyn jaş merkezine dyn jalýan çağalaryň arasynda Türkmenistanyň kärdeşe kılıçlaryny milli merkeziniň hemde zenanlar guramasynyň merkezi geňeşiniň guramaklaryna dörli şäherler geçirilip olary ýokary okunetlik mahsus boldy. Şeýle şäherler ýaşlar guramasynyň aşgawa şäher köpetdäg berqaralyk bagtyarlyk bilmegini trap geňeşlerini Demokratik partiýanyň bagtyarlyk hemde bilmegini trap komitetleriniň guramaklaryna geçirilip olary bagtyar çağalar işçen gatnaşdylar. Geçirilen şäherler oň atnaşanlarda uly gyzyklanma döretdi. Netqa senagaty toplumynyň işgärleriniň kärdeşi arkalaşanyň geňeşiniň guramagyna Türkmengar döwlet kansiýarynyň gökderedäki çağalar tagaldyş dyn jaş merkezlerine Tomasky dyn jaş mögsüminiň nowatdaky tapgyryna dyn jalýan çağalaryň arasynda sağlam durmuş ýörelge neslimede görelli atly çäre geçirilip ol ýokary ruhunetlige wetlenni. Badara manfaatynaqy döwlet çağalar kitapxanasynyň guramagyna gökderedäki çağalar tagaldyş we dyn jaş merkezine dörüjülük duşa geçirilip oňa bagtyar çağalar işçen gatnaşdylar. Hormatly prezidentimiň belleşi ýaly halkymyň saglygyny potolanyrmak beden taýdan berkemde ruhy taýdan baý rewşen geljegimiz bolan ýaşlary kemale getirmek ata watanymyzyň döwlet syýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biridir. Çağalaryň münasip bilim hemde terbiýe almaklary, sport, aýdymsaz, edebi çeper dörejilik bilen meşgullanmaklary, öz okypdyr başlanmaklaryny ösdürmekler üçin ýurdumyzda ähli şertler döredilýär. Döwletimiz mektep okuwçylarynyň Tomasky dyn jaş mögsümini şadyan hemde peýdaly geçirmekler üçin ýygyl alad edýär. Ähli wagtda ýurdumynyň ähli çağalar tagaldyş merkezlerine Tomasky mögsümi dowam edýär. Gökderedäki hemde welaýat merkezlerine sagaldyş merkezleri dyn jalmaga gelýän çağalary ruhunetlik bilen kabul edýär.
Mektep okuwçylarynyň dowam edýän tomuzky din jaş döwrüne olaryň munasip derejede din jalmak hemde wagtlaryny peýdaly geçirmekleri şolar wagtyň özünde de tebigy hemde milli gymmatlyklara gowunç we buýsunç duýgularyny has artyrmak maksady bilen meýilleşdirilýän şäherleriň olarda uly täsir galdyrmagy uğruna terbiýeçiler tarapyndan hemme zerur işler anyp barlýar. Bu orta ýurdumynyň durly künjeklerini tomuzky din jaş möhtemini döwrewap din jaş hemde sagalş merkezlerine şadyan geçirýän çaýgalaryň watanmada bolan buýsunçyny we gowunçyny has artyrýar. Munuň üçin olar arka dagaly serdarymyza tüý sürekden sag bolsun aýtmak bilen şeýre eşreti zamany üçin pek kalplaryndan hoşalyk bildirýärler. Hormatly alanlar, Nursoy ýurdumyň raýatyna we paýtaxt Naşabatda 11 awgustda saat 20-den 12 awgustda saat 20-de boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumaty gullugynyň berýän habar bilen tanşyryň. Balkın vilayatyna az burutlyk baryp demrady kunnordan telde sekundda 9-14 metr ýetýän şemal öwtür. Howa ijatyny 23-28 gradus maýl, gündüzüne 33-38 gradus ysy. Kenariýaky etraplaryna 30-35 gradus maýl bolar. Ahir vilayatyna az burutlyk baryp kunnordan telde sekundda 8-13 metr ýetýän şemal öwtür. Howa ijatyny 20-25 gradus maýl, gündüzüne 33-38 gradus ysy bolar. Mary vilayatyna açyk baryp demrady kunnordan telde sekundda 9-14 metr ýetýän şemal öwtür. Howa ijatyny 19-24 gradus maýl, gündüzüne 32-37 gradus ysy bolar. Liverpool vilayatyna açyk baryp demrady kunnordan telde sekundda 9-14 metr ýetýän şemal öwtür. Howa ijatyny 20-25 gradus maýl, gündüzüne 34-39 gradus ysy bolar. Daşow vilayatyna az burutlyk baryp demrady kunnordan telde sekundda 9-14 metr ýetýän şemal öwtür. Howa ijatyny 19-24 gradus, gündüzüne 31-36 gradus maýl bolar. Paýtagyň Aşgabatda az burutlyk baryp kunnordan telde sekundda 8-11 metr ýetýän şemal öwtür. Howa ijatyny 22-24 gradus, gündüzüne 34-36 gradus maýl bolar. Ýurdumyň awgust aýynyň 12-sine magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmany aşylýar. Edil watandaşlara tömüs pasyny howanyň derejesiniň ýokurlanýanyny nazar alyp, pasylyň aýratynlyklaryna raýatlyqda geýilmegi, günüň ýetiş şöhretinden goranmagy, şeýle hem ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyçilik arasaçylyk tertibi günlerini berjay etmegide maslahat berýär. Mehriban ýylaşar, bulary berjay etseňiz, ýylyň islenek pasynda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şunun watan habarlary peşinde jemleýär. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe ata watanymyza Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär. Ähli ösüşleň özünde bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şeýnür. Hoşsa bolan edilýär.